Esselamu aleýkum we rahmetullahi we barakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Kema yenbagi li celali vecihihi ve azimi sultanih. Elhamdülillahi adada halqih. ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته اللهم صل وسلم على عبدك ونورك إمام المتقين أمير الأنبياء سلطان الأولياء سندنا شفيعنا مولانا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك Beýik Päk Allah Tebaraka we Teala hemmäňiziň taat we ybadatlaryňyzy, salyh amallaryňyzy, Hudaý üçin oturyşyklaryňyz we mähebbetleňizi we bi tomsuň gijelerinde, gyzgyn howalarda, gysga gijelerde baryp murdatma, şähriwerma, Tomsuň bir gyzgyn wagtlary, dymyk wagtlary daşdan-ýakyndan gözümiziň nury Resulullah jan aleýhissalatu wessalamyň mübärek owadan şirin ýaşaýşyndan habarly bolarys, ozal bilýän-de bolarys, bilýän bolsak-da tekrar bolar. Araplar bir mesel aýtýar, Kullama tekarrara takarrara. Eşdiberseň gowy jaýlaşar diýipdirler. Kullama tekarrara takarrara. Eşdiberseň gowy jaýlaşar diýipdirler. Aham ozal bilýän, eşidýän zadymyzda bolsa, ýene-de eşderis, derslerini eşderis, dünýä ahyratymyzda nur bolar diýip gyzgyn howalarda gelip durmak, elbetde, ulakan ybadatdyr. Döwrüňizi, il-günüňizi, otykaňyz, barýarkaňyz, gelýärkaňyz görüň, her kim-her kime nesip etýän nygmat däldir. Baryp sagat dokuz ýarym, on bolup barýar. Gijäň ýary bolupdyr. Mesjidiň içine tykylyşyp gelip oturyşmaly, daşdan, ýakyndan. Hudaý yzzetiňizi artdyrsyn, artdyrar inşallah. Mutmain boluň, bilýän we bilmeýän ýerleriňizden päk Allah Taala müňlerçe bereket ýaşaýşyňyza ýagdyrýandyr inşallah. Geleýliň, Rahmatul lil alemin Resulullah jan aleýhissalatu wessalamyň mübärek, süýji, şirin ýaşaýşyna, bereket ýaşaýşyna, nur ýaşaýşyna, derman ýaşaýşyna. Derman bärde galýar. Ýöne mysal diýip derman diýäýildi. Derman bärde Resulullah janyň ýaşaýşynyň barasynda. Altmyşlanjy ýaşynda Medine-i Münewwerä barandan sekizlenji ýyl, sekizlenji hijri ýylynda, hijri kamary ýylynda, altmyşlanjy ýaşynda mübarek Remezan aýda Resulullah aleýhissalatu wessalam Mekge-i Mükerremäni feth etmeli bolýar. Muň sebebi, muň delili Pygambarymyza bir habar gelýär, Mekgäň adamlary, Kureýş we Pygambarymyzyň arasynda bir wäde bardy, on ýyla çenli biri-birine degmeli däl diýip. Oňam kän karardatnamalary, wädeleri bardy, Mekgäň kafyrlary bu wädäni bozupdyrlar. We Pygambarymyzdan muny eşidip, narahat bolupdyr. Oňam Pygambarymyz, Wä bi Mekge wädäni bozjag-ow Mekgäň kafyrlary diýip, öz ýanyndan Hudaý Tagaladan bolan emr we buýruk, wahyý bilen, ilham bilen Mekgäni feth edeýin-ow men diýip, Pygambarymyz gaýym öz ýanyndan äht edip wädeleşýär. Emma o sebep nämekam? Näme eşdipdir pygambarymyz o gürrüňe girip ýörmäýin. Tamam pygambarymyzyň ýaşaýyş kitaplarynda ba, muhtaserlerinde, uzaklarynda delili näme, näme eşdipdir pygambarymyz o gürrüňe girip uzaklaşdyrmaýly. Beherhal Remezan aýyň Remezan aýyň deslapky günlerinde Pygamberimiz aleýhissalatu wesselam Gaýym men Mekgä ugrajak diýip öz ýadyna alýa. Emme bir beter geň zat bolupdyr. Indi başlaýlyň Pygamberimiziň ýaşaýşyndan. Pygamberimiz jeňe gitjek bolanda, feth etjek bolanda belli zat-da, birnäçe eşigiňi, eginbaşyňy gaýymlamaly, bejermeli, öz atyndan, düýesinden, öz eginbaşyndan. Enemiz hezreti Aýşeýi Sytdyka meň zatlarymy teýýarla diýipdir. Mekgeýi Mükerreme feth boljak bolmaly bolanda. Oňam Hezreti Ebu Bekr Syddyk razyýallahu anh iň pygambarymyzyň ýakyn oturyşýan sahabasy heýran galypdyr. Pygambarymyzyň aty, düýesi, hemme eşikleri gaýymlanyp dur. Jeňe gitjek bolýar, emme bize hiç zat diýenak. Hatda Ebu Bekr Syddyga-da aýtmandyr men Mekgä gitjek diýip. Hiç kime aýtmandyr. Oňam hezreti Ebu Bekri Syddyk aňňalyp gelipdir. Indema sa'ala ibnetehu Aişete Syddyka razyýallahu anha an maksadir Rasul sallallahu aleýhi we sellem galet lehu ma semma lana şeý'a. Oňam hezreti Ebu Bekri Syddyk pygamberimiziň zenanasy hezreti Aişe ki hezreti Ebu Bekri Syddygyň öz gyzy-da hezreti Aişe. Ýanyna baryp aýdypdyr, Pygamberimiz nirä gitjek bolýar diýipdir. Sen zenanasy saňa aýdandyr diýipdir, sen eşiklerini, düýesini zadyny teýýarlapdyň. Enemiz hezreti Aýşa aýdypdyr, hiç zat aýdanak bize diýipdir pygamberimiz. Bes Mekkeýe Mükerremä gitjegini adama belli etmändir, dört ýol bilen, biri şu boldy. Hiç kim aýtmandyr. Allasy özi. Aýtjak bolsa iň oturyşýan, geňeşýän sahabasy Ebu Bekr Siddik birniçe ýerlerde muhim wakany aýtmasyzlyk-da gerekmişdika. Muhim wakany hemme zat aýtmak gerek dälmişdika. Enemize Hezreti Aýşa-da aýtmandyr. Oturyşýan Ebu Bekr Siddiga-da aýt, başga sahabalar dursun häzir. Ikilenji pygamberimiz eden işi. Ba'asen Nebiyyul Mustafa sallallahu aleýhi we sellem Eba Katatede fi semaniyeti nefer ile batny Izam. Pygamberimiz sekiz sahabasyny Heý bir eşiklerini, gylyçlaryny, jeň meýdan, savaş meýdan eginbaşlaryny kamyllap, baryň Batna Yzam diýen ýeri ämniýet edip geliň diýipdir. Şo taýynyň parahatçylygyny bir barladaň gaýdyň diýipdir. Muny nämeden çürim iberipdir? Tä her kim görüp-eşitse, Hä, pygambaryň maksady o mantagamyş, Mekge hiç kimiň kellesine gelmez ýaly. Äjip bir jalyp geň zat-a. Sekiz neferi hemin toýa iberipdir, başga bir ýurda. Baryň şo tak bardaň gaýdyň diýipdir. Tä her sahaba, ýa kafir musulman, Hä, pygambarymyz beýle gitjek bolýar-ow diýsin. Näme diýip şu gürrüňleri şeýtýär pygambarymyz? Mekgä habar barmaz ýaly, Mekgäň adamlary amada bolmaz ýaly. Şo durşuna Mekgäni baryp basjak diýip pygambaryň ýadynda şo bar, aleýhissalatu wessalam. Tä ugrap Mekgä ýetýänçä hiç kim eşitmesin. Bes äwwelki eden işi hiç sahabasyna aýtmandyr. Allasy özi. Ikilenjisi, sekiz nefer başga ýaňa iberipdir. Hä, bi Mekgä gitjek bolýa diýip hiç kim ýadyna düşmez ýaly. Üçülenjisi, Bestul uýun. Kän sahabalaryny üstülerini hezreti Omar baş edip Medinäň içinde döwreginde aýlanyň diýipdir. Her kim şi mantagalardan geçip barýan bolsa, gözüňizde şoň barşy ýok bolsa tutdan getiriň meň ýanyma diýipdir. Mekgeden Mekge-i Mükerremä gaşyn ugrajakda pygamberimiz Medine-i Münewwereden çykyp. Häzir-de hiç kim aýdanak. Her kim şo mesire gaşyn. Barýan bolsa, gözüňize ýokmasa barşy tutdan getiriň diýipdir pygamberimiz. Dördülenjisi haý kybla bakyp doga etmäne durupdyr. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam näme doga edipdir? Allahumma huz ala asmaihim we absarihim fela yarawna illa bagtah we la yesmauna bina illa fuj'ah keza fil bidayeti wen nihaye. Elinden geleni gysgaja geçip barýan ha. Elinden gelenini etdi Resulullah jan. Hiç kime aýtmady. Ýedi-sekiz nefer başga ýaňa iberdi. Öz birniçe sahabalaryny döwrege iberdi, hiç kim geçirmäň ştatdan diýip, dördülenjisi doga edipdir. Hudaýa, men Mekgeýi Mükerremäge ugrajak, şolaň gözleri-de gapylsyn, gulaklary-da gapylsyn, men Mekgä barýançam görmesinle, eşitmesinle diýipdir. Belli bolýar, adam doga-da etmeli, hereket-de etmelimişdika. Elinden geleni edip otyr, ahyrynda-da doga edipdir. Hudaýa, men şu bernamalary ýöritdim, bernamalarym ýörisin, şolaň gözleri-de gapylsyn, gulaklary-da gapylsyn diýipdir. Näme? Medine-i Münewwereden çykan wagtynda Mekge-i Mükerremäň adamlary, kafirler eşitse, olar-da teýýar boljak, gaýtam jeň boljak. Jeň bolsa näme boljak? Mekgäň hormaty gaçjak. Resulullah jan şony gaýgytýanmyşdyk. Käbäň hormaty ýyrtylmasyn diýýänmişdi. Käbäň hormaty gaçmasyn diýýänmiş. Şudur şuny baryp baseýli diýýänmişdi. Dört ýol bilen Resulullah aleyhissalatu vesselam ugrapdyr. Indi ugrandan soňram sahabalar bilipdirler ýirek barýanlygyny. Ýirek barýar? Mekge-i Mükerremäge barýar. Eý imanly doganlar! Eý musulman doganlar! Bir gysgajyk iki ders diýseň boljak, bir ders diýseň boljak. Hakykat biziň zamanymyzda dersde. Biziň zamanymyzyň nämesi bar? Insaf bilen şu aýdyljak gürrüňi öz wyždanyňyz bilen gulak assaň görüň. Biziň zamanymyz gürlewük zaman. Her kim özünden razy. Owadan owadanlygyndan, zereň zereňliginden, tähsilatly özüniň sowadyndan, aýlykly aýlygyndan, tanyşy bar tanyşy barlygyndan. Oham, biz nämeden çürim bir ders aýdyp otyrys? Eý, imanly doganlar, eý, türkmen doganlar! Ýirek barýar pygamberimiz? Mekgäni açmana barýar. Mekgede näme bar? Mekgäň düýbi kafirden doly. Käbäň düýbünde ýatyla. Käbäň düýbündeligi bulara peýda berenak. Käbäň düýbünde bular her ölende jähenneme ýykylyp barýarlar. Adam palan ýerde ýaşaýanlygy peýda bermeýänmişdik, amalyň bolmasa, imanyň bolmasa, hakykat Allaň mähebbetine girmeseň, men palan ýerde ýaşaýan diýmek peýda bermeýän-ha adama. Men palanyň dogany, men palanyň agtygy, men palan ýerde ýaşaýan, men özüm bilýän, men özüm näme, gürleme-harlama ýol ýokmuşdyk dinine. Imanly, musulman, düşümli türkmen doganlar. Nägadyr geň zat, Pygamberimiz Mekgä barýar. Aby Zemzem bar, Safa Marwe bar, Arafat bar. Käbe bar, bütin musulmanlaryň kyblasy. Allah Taalaň tamam nury dökülip duran ýer. Bütin älem jahan musulmanlaryň kyblasy. Döwregindäki düýbünde, döwrek näme? Düýbündäki kafir gadyryny bilenok. Pygamberimiz 500 kilometrden barýar, men Mekgäni musulman etjek diýip, düýbündäki gadyryny bilmän kafir bolup barýar. Hiç şundan aňyrda ulakan ders barmy adama? Omuň düýbündäki, Käbäň düýbündäki kafirleň etýän işi näme? Fakat gürleýär-de, biz Käbäň düýbünde, Aby Zemzem biziň elimizde, haj edilýän ýer biziň elimizde, näme biziň elimizde. Ah, näme peýda bar ýöne gürlemeden? Näme peýda geldi şolara? Jähennemden başga zat näme nesip boldy Käbäň düýbündäki kafirlere? Gije-gündiz Käbäň düýbünde ýatyp turýanmyşdyk şolar. Aby zemzem şolaň elindemişdik. Jähennemden başga zat näme nesip boldy şol adamlaň? Hiç zat. Birje paý aldylar, o-da jähennem, Allaň gahary. Hemmämize dersdir. Häýf ki bu gürrüňler kän adamlar, ders bolmaly adamlaň gulagyna barjak däldir. Oňam ýene-de şo gürlemegi bilen, şo harlamagy bilen, şo özüm bilýän, özüm näme, özüm näme diýip geçip gitjek-dä dünýeden. Häýf! Biz Käbäň düýbünde ýaşaýas, biz özümiz Aby Zemzem elimizde, biz näme, Pygamberimiz 10 müň sahabasy bilen goşun çekip dur. Şolary gyrana bererin, ýa musulman bolarlar diýip. Bes deslapky ders almaly zat, ýöne gürleme, özüm näme, meň nämäň nämesi, men peýdasy ýokmuşdyk gürlemeň. Ikilenji ders, edýän amalyň şerigat, ýagny Kuran bilen kök gelmeli. Ola-da öz ýanyndan şo Mekgäň kafyrlary bar, bir amallar etýänmişdikle-ha, malyň damagyny çalýanmişdikle, ýa özleri Käbäň daşyndan aýlanýanmişdikle, bir ybadatlar barmyşdyk ki, emma Hudaý Tagalaň ýanynda erzişi ýok. Kurana görä däl, pygamberiň getiren dinine görä däl. Şaýatda şu mahal, şaýat däl, baýat bar zat. Meselen, danyşgalaň içinde ýa ulakan tähsilkärdeleň arasynda musulman bolup bir ulakan bir iştiba pikiri bar. O-da näme? Namaz nämä gerek? Maksat jama'a hyzmat etmek dämi? Hawa, oky, basawat bol, jama'a hyzmat et. Namaz möhüm däki? La hawla we la kuwwe illa billahil aliyyil azim. Kurany Kerimiň etijigi ýüz ýerinde bar. Musulman bolsaň Allaň azamatynyň beraberine ýykyl-da dur diýýär. Edýän amalyň şerigat Kuranyň aýtýanyna kök gelmeli. Öz ýanyňdan özüň bejereniň bilen dogralmaýar ki şerigat. Men ahun diýip özüm bejerjek bolsam, ol bilimli diýip özi bejerjek bolsa, o çopan diýip özi bejerjek bolsa, o men palan ýurtlarda men olakan bir düşümli basawat bolkap şerigat özi bejerjek bolsa, onda Allah näme bolmaly? Din näme bolmaly? Onda din adamlaň oýunçysy bolar ahym. Kitabun uhkimet aýatuh. Hudaý näme diýýär? Meň iberen Kuranym he ora mäkämdir diýipdir. Uhkimet aýatuhu, muhkem aýatlary bar diýipdir. Çüf edip, ýa zereňlik, ýa bir zat bilen ony üýtgetip bolmaz ahym. Ulkan aýdylýan kepşi. Maksat jama'a hytmet etmeli, näme etmeli. Şo kepläp aýdyp duran adamma ömründe bir gezek bir meridiň elinden tutmadyk adam ha özde. Ogryn çäje ýerde aýdaýyn. Ömründe bir nefer ýekeje müň tümen garyba sadaka bermedik adam ha. Birje tümen aýlygyndan kem berilse il günden gaçyp gitjek adam ha. Aýlygy bar, güllügi bar, ýo, maksat jama'a hytmet etmeli, näme etmeli. Hytmet diýýäniň näme? Hytmet etjek bolsaň et. Diniňe hyzmat et, garybyňa hyzmat et, maryzyňa hyzmat et, toý tutjaga hyzmat et. Birje müň tümen berýämi Hudaý üçin? Ony berenak, ýöne musulmanlary azdyrjak bolup, musulmanlary imandan, öz-ä namaz okaýanak, bir şägirdi, bir danyşju ine okyp beren bir jowan oglan haý durup namaza duranyda hasadet bilen, bahylçylyk bilen, ýa nefsine agyr gelip biderek gep aýdyp ony azdyrjak bolmaly. Aýa Allahdan gorkmaly dälmi? Ýa hemme zat şu dünýä bolupdyrmy? Aýa bir gün gara ýeriň etegine girmezmi? Bir gün ruh asmanlara gitmermi? Bir gün hesap-kitap bolmaly dälmi? Ýa hemme zat şu dünýämi-aý? O jüre däldir. Käbäň düýbündäki adamlar şeýtdirip, hyt bolup, zyýan çekip, hor bolup, zelil bolup, betbagt bolup jähenneme gaşyn gaçyp gitdiler. Gaçyp gitdiler diýýän, öldüler jähenneme gaçdylar. Öldüler jähenneme gaçdylar. Açyk gürrüňler baka özüňi aňryk-bärik urup galmak horlukdyr, zerer çekmekdir. Bes iki ders, gürläniň menen-de zat ýok, amalyňdan-da peýda ýok. Kuran pygambaryň aýdýan dinine kök gelmeli. Şebe gur hahi munewwer çöruz, az inja çeragy emel berfuruz. Berfuruz, berfuruz. Ölümden soňram-da aý aýdyň bolsun diýýän bolsaň, amal alla giç tadan. Şebe gur hahi munewwer ço ruz, Az inja çeragy emel ber furuz. Amal çyrasyny ýakdy git. Neýinki gürläp harlap geçip gitmäýli dünýeden. Geleýliň Resulullah janyň ýaşaýşyna. Pygamberimiz mübarek Remezan aýyň onulanjy güni altmyşlanjy ýaşynda 10 müň sahabasy bilen Mekkeýe Mükerremäni feth etmäne ugrapdyr. Aý bir dersler barow muň içinde. Näjüre geçip gideýli muň üstünden. Ýolda Mekgeýi Mükerreme bilen Medineýi Münewweräň arasynda bir ýolda bir ýaňa baranda Mekgeýi Mükerremäge golaýlap barýar Resulullah jan. Häzir-de Mekgäň adamlary eşdenaka. Resulullah janyň dogasy kabul bolupdyr. Göz-gulaklary gapylypdyr. Bir ýaňa baranda, Mekgäň iki kafyrlary öňünden çykypdyr pygambarymyzyň. Biri agasynyň ogly, biri-de ejekesiniň ogly pygambarymyzyň. Ahyr Mekgede pygambarymyza awy ötümli yzaly kafyrlardanmyşdyk. Yzaly kep bilen pygambaryň içinden geçirip, içinden geçirip, awul kepleri aýtýan iki kafyr pygambaryň öňünden çykypdyr. Fe a'rada anhuma. Pygambarymyz olaň ýüzüne bakman aňyrsyny gözläp deňelerinden geçiberipdir. Feltemesa ad-duhul ala Rasulillah sallallahu aleýhi we sellem. Olaň ikisi bir pygambaryň ýanyna barjak diýip iltimas etipdirler, haýyş çekipdirler. Bir Resulullahyň ýanyna barjak. Häzir kafir musulman bolanakla-ha. 10 000 goşun bilen pygambarymyz süýşüp gelýär. Pygambarymyz indemändir. Oham pygambarymyzyň ýanynda enemiz Ummu Seleme barmyşdyk şo tada. Ýa Rasulallah, ibne ammik we ibne ammatika we sihrik, öz agaň ogly diýipdir. Öz ejekeň ogly iki nefer, öz gudaň diýipdir. Täbil alada şolar diýipdir. Pygambarymyz aýdypdyr, La hajata li fihima, gerekgä diýipdir. Ol agamyň ogly nagat ozal Mekgede maňa yza kän berdi diýipdir. Bilýäňmi maňa awuly kepler aýdyp içimden geçirerdi diýipdir. Saňa iman getirmerin, el guş ýanak asmana gaşyn uçup gitmeseň, dört perişde bilen gögüňden gelmeseň, şu zatlar bize kökezmeseň diýip, hemme kafirler güldürip meni oýnardy diýipdir. Bilýäňmi şo keplerini diýipdir. Gerek däl diýipdir. Indemäň şolary diýipdir. Aham olar bilipdirli heläk boljagyny. Dargajaklaryny bilipdirli, oham Hezreti Alyýa geňeşipdirli razyýallahu anh. Resulullah bizi kowupdy diýipdirli. Biz-ä şo çölde galjak, aç-suwsuz öläjek diýipdir. Musulman bolmak-da ýatlarynda barmyş-da. Hezreti Aly aýdypdyr, Men size gowy ýol öwredeýin diýipdir. Dogry pygambarymyzyň öwüne baryň diýipdir. Dogruja rubru durdaň bir kep aýdyň diýipdir. O-da haýsy kep? Al Ýusuf pygamber. Ýusuf pygamberiň doganlary Ýusup pygambere nagat ezýet berdiler. Hop, ahyr Ýusup pygamberi Mesirde tapanlaryndan soňram näme diýdiler? Tallahi laqad atharakallahu aleýna we in kunna lahatiin. Eý, Ýusuf pygamber, Hudaý seni intihap edipdir, Hudaý saňa nygmat beripdir, biz-ä ýalňyşdyk diýip, Ýusup pygambaryň doganlarynyň aýdan kefini siz pygambere aýdyň diýipdir. Ýusup pygamber näme jogap beripdir şolaň beraberine? La tasriba aleýkumul ýewm, ýagfirullahu lekum we huwe arhamur rahimin. Kurany Kerimde bar. Ýusup pygamber aýdypdyr, Bolýar diýipdir. Hemme günäleriňizi men-ä geçdim, Hudaý-da geçer, Hudaý arhamur rahimin diýipdir. Indi Hezreti Aly näme diýipdir şu iki kapyra? Siz Ýusup pygambaryň doganlarynyň aýdan kefini aýtsaňyz diýipdir, pygambarymyz-da hökman Ýusup pygambaryň aýdanyny aýdar diýipdir. Ajap zat öwredipdir. Bolýa diýipdirler. Ýortyp pygambarymyzyň mübärek öwüne barakana aýdypdyrlar, Tallahi lakad atharakallahu aleýna we in kunna lahatiin. Ol Ýusup pygambaryň doganlarynyň aýdan kefa. Eý Resulullah, Hudaý saňa nygmat berdi, biz-ä ýalňyşdyk diýipdirler. Resulullah janyna aleýhissalatu wessalam olaň hemme eden yzalary, ezýetleri, awuly, ötümli içiňden geçirilýän kepleri, kep nagat gaty degýär adama, kep nagat ýatdan çykmaýar, Resulullah janyna olaň hemmesini gözeşt etdim, siz-ä Ýusup pygambaryň doganlarynyň kepini aýtdyňyz, men-de Ýusup pygambaryň aýdanyny aýtýan, La tasriba aleýkumul ýewm, ýagfirullahu lekum we huwe arhamur rahimin. Size hiç zat diýmeýän, men-ä gözeşt etdim, Hudaý-da siziň günäňizi gözeşt etsin, mähribandyr, baryň azat diýipdir. Geçdim diýipdir hemmäňiziň günäsini. Eý bi ahlak, bi hoş ahlaklyk, biziň gürlewük jamiämiz, jamiämiz diýen bütin ýeriň ýüzi haşym mahal. Eý bi kafirler iki Allaha degýä, bi kafirler iki Resulullah degýä, näme bu zady görmeýäle? Näme gözleri kör bolupdyr bu adamlaň? Gije-gündiz her tüýsli dini yslama we Allah Tagalaň azamatyna we Resulullah aleýhissalatu wessalamyň azamaty, mähebbeti, ululygynyň beraberinde dil degirýän adamlar gözleri kalplary kör bolupdyr. Bijirek Resulullah janyň ahlagyny göreni hakla. Şu ahlak özi nämäň alamaty? Eý bi mihribanlyk näme? Eý beşer gördümi, insan gördümi şu hoş ahlaklygy? Bolýa geçdim diýipdir, tamam diýipdir. Eý, şuny Resullajan aňryk baryp batan duşmanyna aýdyp otyha. Şol Allaga Resulullah dil degirýän adamlar özüniň heleýiniň günäsini geçip bilýärmi? Özüniň ene-atasyna şijirek gowy hoşahlaklyk etýärmi? Özüniň erkek dogany, aýal doganyna şijirek hoşahlaklyk edip bilýärmi? Ýa bir bir tümen, dular, pul ara düşse, damagyny çaljak adamlar öz ene-atasynyň, ogul-gyzynyň ýa dogan-garyndaşynyň. Ýene-de utanmany, haýa etmäni Resulullah dil degirip, ýa dine yslama dil degirip, ýa Kurany Kerime dil degirip, wakan ynsanlykdan daş adam bolýarlar ki, görnüp duran zat kibi. Resulullah jan näme diýipdir? Aňryk baryp batan düşman. Bolýa baryň geçdim diýipdir. Tamam bir kep bilen. Näme diýýärler şyň adyna? Şyň adyna Eý türkmen doganlar, hoş ahlaklyk diýýärler. Hoşahlaklyk her hepde biz gürrüň etsekde az. Hemişede aýdýas-da, hoşahlaklyk näme? Saňa zulm etýä, aý bolýa işgali ýok men geçdim diýýäň. Ah, nahat kyn zat. Saňa awul kef aýdýa. Bolýa men güzeşt etdim, geçdim diýmeli. Ah, nahat kyn zat. Saňa yzaly kepleri aýdyp durmaly, men geçdim diýmeli. Hudaý üçin. Allah üçin. Resulullahyň ahlagy şemişdik. Eşdensiňiz adyny. Pygambaryň sahabalarynda iň hakylly kim? Akly beter känmişdik. Hazreti Abu Darda Seyyidul Kurra Karylyga şägirtlerine Kuran ders berýärler. Şu ummatyň içinde evvelin şu barnamany başlan şu Hazreti Abu Darda. Şu bütün musulmanlaryň içinde. Resulullahyň ummatynyň içinde äwwelin karylara Kuran öwredip, ertden öýlä çeli, öýleden ikindä çeli, ikindiden agşama çeli, agşamdan ýassa çeli, ýasdan soňram näçe wagta çeli öz şägirtlerine Kuran öwretýänmişdik Resulullahyň sahabasy. Oňa Seýýidul Kurra diýýärler. Tamam karylaryň başy diýdigi. Hazreti Abu Darda. Hop, ol gije turup namaz okaýanmyşdyk. Daňdan öwünçä, Eý, bu gowy adamlary! Eý, bi imanly adamlary! Eý, bi derman adamlary! Eý, näme diýip fakat şolaň gürrüňleri hekaýa bolup galýar? Näme diýip indi şolaň gürrüňine amal tapylmaly däl? Eý, türkmen! Kimiň içinden geçmeli şu gürrüňle? Kime eser etmeli şu gürrüňle? Kimi amal etmäne sebep bolmaly şu gürrüňle? Eý jowan dost! Eý hajy däde! Gije turup namaz okaýanmyş, yzyndan daň atýança birje doga etýänmişdik. O-da näme? Hudaýa men hoş ahlak bolaýyn. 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 Pakat şuny aýtýanmyşdyk. Ahyr zenanasy aýdypdyr, sen näme başga doga bilmeýäňmi sen diýipdir. Oham ol aýdypdyr Hazreti Abu Darda, Weh diýipdir. Pygambarymyzdan eşitdim gulagym bilen diýipdir. Kyýamat gününde mizan tarazu amal çekilýär, iň sogaby kän agyr boljak zat hoş ahlaklyk diýipdir. Kyýamatda görersiň diýipdir. Gijeleri nefil namaz okaýan öwlüýalar turar diýipdir. Gündizler araza tutýan öwlüýalar turar, sofular turar diýipdir. Remezan aýdan başga bäş wagt namazdan başgaň gürrüňi. Olaň-da amallaryny terezide goýular diýipdir. Gahar gelende gaharyny ýuwdup, ezýet berlende onda-da seň günäňi geçdim, onda-da seň günäňi geçdim diýýän adamlaňkyny görersiň diýipdir. Şol hoşahlak adamlaň terezisi sogaby agyr geljek diýipdir. Pygambarymyzdan eşitdim şony diýipdir. Agyr zat-da biriniň günäsini geçmek. Derrew agzyňa betdoga gelýär. Derrew hakyňy almak gelýär. Meger men adam dämi diýip ugrasyň gelýär. Hakyňy alsaň, ezafa gitmeseň günäsi ýok-ha. Hudaý her kim hakyny almaly diýipdir. Emme ony geçdim diýseň, emme ony geçdim diýseň, emme ony geçdim diýseň, kyýamatda şo jürek peýdalar-da bar-da. Ol Gadyr gije gürrüňde aýdandyr, Resulullaň düýbünde oturjak ol adamlar kyýamatda. Gel bärik, gel meň ýanjagymda otur diýjek Resulullah jan. Heýp, men Resulullah janyň gürrüňinden çykyp barýan, Resulullaň syratyndan çykyp barýan, ýogsa şuny her hepde bir gürrüň agzap goýmaly. Il-günümizi gözläp görüň. Düşümli, düşümsiz, bisawat, basawat, pully, pulsuz, öýlenen, öýlenmedik, türkmeniň içinde men diýip ýören adam, aýa şu ahlak ýöreýärmi öýlemizde? Aýa ynsanyň şahsyýeti. Şu zamanky tejemmulat zamany, öýüne odallap, puluna odallap, ýa tahsylatyny ýokarda etmek bilen, heýwere basawat bolmak bilen, aýa ynsanyň şahsyýeti adamlaň kalplarynda ulalýarmy? Bir adamy janyň bilen sylasyň gelýärmi şu zamanda? Öz ynsafyňyz bilen, haklyňyz bilen, düşümiňiz bilen jogabyny aýdyň. Hiç sylasyňyz gelmer. Emma bir adamy sylasyňyz geler, kim? Hoşahlak adam bolsa. Gylygy gowy bolsa, geçirimli bolsa, işgali ýok diýse, hyzmat etse, jany bilen musulmanlara mähebbet etse, ony hutba-hut ýüregiňden gowy görýändirsiň. Allah Tagala şeýle goýupdyr ony. Resulullah jan näme diýýär? Derman näme diýýär? Gözümiziň nury, başymyzyň täji näme diýýär? Rahmatul lil alemin näme diýýär? Muhammed Resulullah näme diýýär? Aleýhissalatu wesselam. Innema buistu li utammima makarimal ahlak. Allah Taala meni pygamber edip iberdi, tä adamlaň ahlagyny bejereýin diýip diýipdir. Tä adamlaň ahlagyny bejereýin diýip iberdi meni diýipdir. Nagat mana bar bu gürrüňlerde. Nagat dersler bar. Il günümiz Resulullahdan daşallygyça ahlak da daşalyp barýar. Ahlakdan da daşalyp barýar. Men bireme gürrüňiň içine kärräk girsem men galjak da. Häý, wagt ýok, yzyny alyp gideýli. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam iki däne kafir öwünden çykdy. Geçdim diýipdir. Tamam sowulşdyk diýipdir. Allahu ekber! Indi geçenden-de agzajak däl diýipdir. Olar-da musulman bolupdyr, giripdirler. Resulullah jan aleýhissalatu wessalam ugrapdyr sahabalary bilen. Agşam bir ýaňa barypdyr. Bir suwuň üstünden baryp agyz açypdyrlar. Araza aýda, heý, zähmetler çekipdirler. Ho, näme zähmetler çekipdirler. Öýde oturan ýerlemizde agşamy ýetirmek kyn Araza aýda. Agşam bir ýaňa barypdyrlar, indi Mekgäň golaýlaryna barypdyr 10 müň sahaba. Pygambarymyz aýdypdyr, Her kim ot ýakjak bolsa azat diýipdir. Eginbaşyndan çürim, nahardan çürim, suwundan çürim her näme. Ýagny on müň nefer ot ýaksa biri görse, eý bi azamat näme diýse diýsin indi diýipdir. Indi eşitse eşitsin kapyrlar diýipdir Mekgäňkiler. Indi eşdeni bilen üýşüp amadegi tapyp biljek däler ha. On müň däne da ot ýakypdyrlar sahabalar. Ýöne özi ulukon bir ärtişda. Emma pygambaryň amusy Abbas Pygambaryň mübärek katyryny münüp, hol aňyrrak Mekgä gaşyn gidipdir. Ýekeje özi. Nämeden çürim? Belkem bir gijäň içinde odun ýygnap ýören bir mekgeli birini görse, şoňa ogryn çäçikden aýtjak, Ýet Mekgä habar ber, eliňizden-ä zat geljek däl, üýşdäň pygambara geliň, haheş çekiň, zat diýmäň bize diýiň diýip, hulasa bir gowy ýol aýtjakmyşdyk-da. Gije barypdyr, aýlanyberipdir katyr bilen. Görse öňünden Abu Sufýan çykypdyr. Häzir musulman bolmandyr Abu Sufýan. 70 ýaşyň döwregindemişdik. Ol okan adam. Abu Sufýan görüpdir, kän ot ýakagly. Hey, bula kim, bula näme diýip kepläp durka, Hezreti Abbas eşidipdir oň kesini. Oňam, Eý, Abu Sufýan senmi diýipdir. Hawa diýipdir. Eý, Abbas senmi diýipdir. Hawa diýipdir. Eý, Abu Sufýan diýipdir. Ertir daň asty kelläň kesilýär seň diýipdir. Hâzâ Rasulullah sallallahu aleýhi we sellem fin-nas wa sabahu Kureýş. Wallah Allah bilen ant bolsun diýipdir. Ertir daň astda işiňiz gaýtýar diýipdir. Seň awwal kelläň kesiljek diýipdir. Goşuny görýäňmi diýipdir. Resulullahyň goşuny içinde pygamberimiz-de bar diýipdir. Femel hile men ýolumyz ýokmy diýipdir. Ýol bar diýipdir. Gatyryma min diýipdir. Dogry Resulullahyň üstüne elteýin seni şuma. Bagyşla diýip aýt diýipdir. Ýör diýipdir. Gatyra münüpdirler, ugrapdyrlar. Yzyna münüp Resulullah gysgarak geçireýin. Yzyna münüp Resulullah aleýhissalatu wesselama gaşyn ugrapdyrlar. Ýolda Hezreti Omary görüpdir. Görse Abu Sufýan Abbasyň yzynda gatyryň üstünde otyr. Olar katyrly çapdylar, Hezreti Omar-da ýanyndan ýortupdyrlar. Resulullah baryp bagyşla diýjek bolsa, Hezreti Omar-da aýtjak, bagyşlama muny öldüreýin diýip aýtjakdan. Kowha-kow barypdyrlar, Hezreti Omar-da barypdyr, Abbas-da ýetipdir. Aham Hezreti Abbas aýdypdyr, Ýa Resulallah, ine hâzâ Abu Sufýan diýipdir. Ine gelip dur diýipdir. Aham Hezreti Omar aýdypdyr, Da'ni adrib unqah. Ejaza ber şuň kellesini keseýin ýa Resulallah, bir ömür düşman bolup gelýär saňa diýipdir. Aham Resulullah aleýhissalatu wesselam aýdypdyr. Izheb bihi ýa Abbas ila rahlik fe iza asbahta fe'tini bih. Gijäň ýary bolup barýar diýipdir, häzir ýanyňa äkit, ertir daň atanda getir ýanyma diýipdir Abu Sufýana. Gysgaja geçireýin. Ertir daň atypdyr, Apbas ýene Abu Sufýany getiripdir. Resulullah janyň mübarek çadyrynyň ýanyna. Felemma ra'ahu Rasulullah sallallahu aleýhi we sellem gala weýhak ýa Aba Sufýan alam ýa'ni laka an ta'lam an la ilaha illallah Eý Abu Sufýan, weýh saňa diýipdir. Häzir-de bilmediňmi diýipdir, Allahdan başga Hudaý bolmajagyny diýipdir. Ýagny öldürmejegi Abu Sufýana baryň ezýet beriň, Abu Sufýany baryň öldüriň bu zatlar agzamandyr. Abu Sufýan utanyp etegini gözläp aýdypdyr, Mä ahlamak we akramak we awsalak. Eý Muhammet, nagat sen ýumşak adam diýipdir, aleýhissalatu wessalam. Nagat mähriban adam sen diýipdir. Nagat arany üzmejek bolýaň, adamlary allak çekjek bolýaň sen diýipdir. Pygamberimiz aýdypdyr, Weýhak ýa Aba Sufýan, alam ýa'ni laka an ta'lam anni Rasulullah? Häzir-de bilmediňmi meň hak pygamberdygym diýipdir. Abu Sufýan etegini gözläpdir. Birniçe rowaýatlarda ölinçä Rasulullahyň ýüzüni gözlemändir utanyp. Eý nagat mähriban adam sen diýipdir. Eý, nagat hoşahlak adam sen diýipdir. Eý, nagat ýumşak adam sen diýipdir. Şeýdip doka Abbas gygyrypdyr, Weýhak, ýa Aba Sufýan, aslim, musulman bol diýipdir. Resulullahyň öňünde iman kelemesini aýt diýipdir. Pygamberimiz bir ömür duşmanlygyň geçjekden diýipdir. Eý, ýöne geçip barýas-a şu gürrüňlerden. Bir iman kelemesini aýt diýipdir. Musulman bolsaň, pygamberimiz hemme günäleri geçjekden diýipdir. Aham ol kelime-i şahadat aýdypdyr. Musulman bolupdyr Abu Sufýan. Yzyny görsene. Aham Abbas aýdypdyr, ýa Rasulullah, Abu Sufýan Mekgäň bir ulkan adamsy diýipdir. Çişmäni gowy görýän adam diýipdir. Şul adam musulman boldy, sen şuňa bir padaş-da ber-da diýipdir. Indi bärde öz aramyzda pikrimize galsa padaş boljakmy bir ömür musulman bol, bir ömür kafir bolup ýaşap indi musulman bolana diýjekda Pygamberimiz näme diýipdir? Bolýa diýipdir. Men dahala dara Abi Sufýan fehuwe amin. We men aglaka aleýhi babahu fehuwe amin. We men dahalal mesjidel harama fehuwe amin. Ertir Mekgä gireris diýipdir. Her kim Käbäň düýbünde dursa şoňa zat diýmeli däl diýipdir. Her kim öýüne girip gapyny gulplasa şoňa zat diýmeli däl we her kim Ebu Sufýanyň haýýadyna girse-de zat diýjek däl diýipdir. Gör bir hoş ahlaklygy. Şo wagt musulman bolupdy. Şo wagt Resulullah jan padaş berip otyr. Eý yzyny görsene. Ki kafir daş pygambaryň ýaşaýşyny Alladan daş, pygambardan daş, Hudaý tanymaýan kafir dagy men sowatly men bilýän diýen adamlar dagy Resulullaň şu ahlagyny görmeýämkam kafir musulmanlaň taryh kitabynda bar gürrüň haby. Eý yzyny görsene muny. Aham Üç ýaňa barsa pygammamyz ertir men zat diýjek däl diýdi. Her kim Käbäň düýbünde dursa, her kim öz haýýadyna girip gapyny gulplasa, Mekgäň adamlar titreşip otyr indi, ertir pygambar girse hemmesini gyrar diýip. Pygambarymyz aýdypdyr, Üç adama zat degmäň, her kim Käbäň düýbünde bolsa, her kim öz haýýadyna girip gapyny gulplasa, haýýadyna girip ölüşsime zat degmäň, her kim Abu Sufýanyň haýýadyna girse, giň dar diýýär oňa, 20-30 haýýady gabaýarmyş. Her kim şoňa girse zat diýmeli däl diýipdir. Aham pygamberimiz Abbasa aýdypdyr, daň atypdy-da indi. Eý Abbas, Abu Sufýany şol çykalgada goý diýipdir. Goşunyň geçjek ýerini. Men goşunymyň hemmesini başyndan aýak görsün diýipdir. Mahul ýüregini bassyn diýipdir. Daýaw musulmanlar görsün diýipdir. Indi Mekgä gaşyn ugrap barýarlar. Resulullah jan goşuny bilen ugrapdyr. Ýetsekiz dagyga wagtymyz bar häzir. Goşuny bilen süýşüp ugrapdyr. Heý, hemmesini Abu Sufýan gözünden geçiripdir. Gözünden geçirip, gözünden geçirip, Eý, Apbas, biz milletler kim diýipdir. Kim bilen öňünde durup biljek diýipdir. Şeýle barýaka Sa'd ibn Ubada diýen sahaba Gowy düşünmeli gürrüň. Sa'd ibn Ubada diýen sahaba elinde-de perçem barmyş. Abu Sufýanyň deňesine baryp, üç kep aýdypdyr. Al-ýewme ýewmul melhama, al-ýewmu tustahallul hurma, al-ýewme azallallahu Kuraýşan. Bu gün jeň günüdir diýipdir. Mekgä bir gireýli diýipdir. Kafirler gyrarys diýdigi-de. Bir. Bu gün Käbäň hormaty saklanmaýar diýipdir. Käbäň ýanynda jeň bolmaýar-da, emma bu gün jeň boljak diýipdir. Kafirler gyrarys diýipdir. Iki. Eý Abu Sufýan, bu gün Kureýş zelil bolar diýipdir. Üç gep boldy. Resulullah janyň hoş ahlaklygyny gözle. Pygamberimize bu habar eşitipdir. Resulullah jan näme diýipdir? Belil ýewm ýewmul merhama. Ol ýewmul melhama diýdi. Melhama diýdigi ölüş güni diýdigi. Pygamberimiz näme diýipdir? El ýewm ýewmul merhama. Bu gün rehm etmeli gündür diýipdir. O kef aýtma diýipdir. Bu gün ahlagyň orta kökezmeli gün diýipdir. Bu gün hoş ahlak gülk gün diýipdir. Ol ikilenji aýdan kefi nämedi? Käbäň hormaty saklanmaz diýdi-de, Pygamberimiz näme diýipdir? Belil ýewm tu'zamu fihil Ka'be. Käbäň hormatyny şu gün ýüze çykararys diýipdir. Käbäň-de hormatyny ýyrtmarys diýipdir. Oň üçülenji aýdan kefi, El ýewm ezallallahu Kureýşen. Bu gün Kureýş zelil boldy diýdi. Resulullah jan näme diýipdir? El ýewm a'azzallahu Kureýşen. Bu gün Kureýş eziz bolar diýipdir. Gahar dökmeli-dä bu gün diýipdir. Käbäň düýbüne barýas, hoş ahlaklyk bilen baraýyl diýipdir. Pygamberimiz bireme narahat bolupdyr. Hezreti Alyýa aýdypdyr, Bar şoň elindäki perçemdi al diýipdir. Perçem alyp o kef aýtmaly däl diýipdir. Bu gün hoş ahlaklyk gün diýipdir. Ýöne beter narahat-da bolmasyn, ogluna ber aga perçem, Kaýs ýene ogluna ber aga diýipdir. Sallallahu aleýhi we sellem bi müdiriýet näme? Bi millete ahlak öwretişi näme? Bi musulmanlara, musulmanlar älem jahana, ynsanyýete musulmançylyk şi diýip öwretip durşuny görsene. Baryp bir ömür pygamberimiz bilen ýakalaşyp duran kafirlere aýdyp duran kefe-ha. Hi şi jame, şi il-gün ha, şi dünýe, şi mahal ynsan, kafir musulman şi zatlary görmeýärmika? Şi ahlagy näme ýöretip bilmeýär? Resulullah janyň şi ahlagyny. Ýöne fat oturyp gürlemäni bilipdir adam. Bu sowatlysy şeýle, bisowatda şeýle. Muň bilimlisi şeýle, bilimlisi şeýle. Muň pullusy şeýle, pulsuzy şeýle. Emma birje keren, birje gezek, birje gün, birje sagat özüniň hoş ahlaklygyny öz öýünde icra edip bilenok. Hoş ahlaklygy da aýtdyk. Hoş ahlaklyk näme? Ol ezýet berse sen gözeşt etmeli. Ol arany üzjek bolýar, sen ýapşyrjak bolýaň. Gaty kyn, emma Resulullahyň ýanynda boljaklardan. Ine, şeýtdirip Pygambarymyz gündizlikde Mekgeýi Mükerremä ýakynlady. Päk Allah köklese indiki hepde Mekgeýi Mükerremä girip Käbäň düýbünde boljak ýagdaýlary hyzmatyňyza ýetireris inşaallah. Allah Taala iman abruýdan aýyrmasyn. Allah Taala kalplaryňyz ýüzi gözleňiz nury imandan doly etsin. Hudaý biziň jamiämize amal bersin, yhlas bersin, iman bersin. Ýöne gürlemekden aýyrsyn Hudaý Taala. Bir Alham, üç Kul huwalla, Sure-i Falak we Nas goşup okaýaýlyň. Il-gün Watanymyza doga edeýliň. Auzu billahi mineşşeýtanirrajim. Amin ýa mujibed dawat. Amin ýa erhamer rahimin. Ilahi amin.